Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştoqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden tezi sanny size hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 24-nji iýunyna gysanyna Türkmenistan aviakompaniyasy halkara gatnawlar barada. Türkmenistan 275 ziyaretçini Saudy Arabistany padşahlygyna iberer. Vladimir Putin Aşgabatdaky Hazar sammitine gatnaşar. Ronaldo Germaniya geçip bilermi ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştoqlar, habarymyzda geňişleýän seredip geçmezden ozal, şuň Ata Vatan habarlar gepleşiginde Türkmenistan Türkiýe ugurly ýürüýte uçur gatnawy barada video habar ýazga edildi. Şol ýazga hem tomuşa edip bilersiňiz. Gelgeni bolsa habarlarymyza geňişleýän seredip geçeliň. Türkmenistan aviakompaniyasy halkara gatnawlar barada. Türkmenistan aviakompaniyasy halkara uçur gatnawlaryny ýygderli ýagdaýda ýola goýmak üçin tagalla edýär. Ozal hem habar berişimizde ýaly dünýädäki ýagdaýlar nazara alınıp, Türkmenistan aviakompaniyasy adaty halkara uçur gatnawlarynyň birinji taparyny Dubay we Kazan urugy boýunça gatnawlary ýerine ýetirýär. Halkara gatnawlaryň geriminiň kem-kemden giňeldilmek üçin degişli işler ýola goýuldy. Türkmenistanyň prezidentiniň tawşyryklarynyň ugralanyp, halkara gatnawlaryň ikinji taparyny ilki bilen Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan ýerine ýetirilýän. Dubay hemde Kazan urugy boýunça adaty howa gatnawlarynyň sanyny 2 çykarmak gözüňde tutulýar. Şeýlekem Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine hemde Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Frankfurt şäherlerine hem adaty halkara gatnawlary ýola goýmak meýilleşdirilýär. Bu ugur boýunça gatnawlaryň hepdede 2 ýerdek ýerine ýetirilmek gözüňde tutulýar. Türkiýe ugurly gatnawlary boýunça hem degişli işler alınıp berilip, bu ugurda täzelikleri garaşylýar. Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy Türkmenistanyň Türkiýe uguru boýunça ýürüýte uçur gatnawlaryny ýerine ýetirip gelýär. Türkmenistan 275 ziyaretçini Saudy Arabistan padşahlygyna iberer. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda 2022-nji ýylyň 2-22-nji iýuly aralygynda haç perzyny berjay etmek üçin 275 ziyaretçini Saudy Arabistan padşahlygyna ibermek belenildi. Türkmenistanyň Minister Kabinetiniň ýanynaky Ulaq we Kommunikasiýa agentliginiň Türkmen Hava Ýolları agentligine ziyaretçilere Saudy Arabistan padşahlygyna eltmek we izine getirmek üçin agentligiň öz serişdeleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Ma'lum bolşýaly, Goloýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow Saudy Arabistan padşahlygyna bolup umra haç perzyny ýerine ýetirip geldi. Koronavirus ýokunja sebäpli 2 ýyldan gowrak wagtdan beri Saudy Arabistan padşahlygy daşary ýurtdan haç parda üçin ziyaretçilere kabul etmeýärdi. Şu ýola daşary ýurtlar üçin hem haç pardyny ýerine ýetirmäge mümkinçilik berildi. Saudy Arabistanyň haç umra ministerligi haç parda üçin ruhsat edilen 1 million ziyaretçiniň agramly bölegini daşary ýurtlaryň tutjakdygyny ma'lum etdi. Vladimir Putin Aşgabatdaky Hazar sammitine gatnaşar. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin 29-njy iýunda Aşgabatda geçirilmek gözüňde tutulýan Hazar ýaka dowlatlarynyň başlatularynyň 6-njy sammitine gatnaşar. Bu arada Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň medpugat sekretary Dmitri Peskov habar berdi. Russiýanyň prezidentiniň medpugat sekretarinden Vladimir Putiniň Hazar sammitine gatnaşyp gatnaşmaýanyny soruldy. Peskov Türkmenistanyň paýtagtyna geçiriljek sammitine Putiniň gatnaşmagynyň meýilleşdirilýändigini bellädi. Şeýlekem Peskov bu sammitin çeklerini geçiriljek iki tarapyň duşuklary barada maglumat beriljekdigini bellädi. Ma'lum bolşýaly 2018-nji ýylyň 12-nji awgustynda Hazar ýaka dowlatlarynyň 5-nji sammiti Gazagstanyň Aktau şäherinde geçirilipdi. We taryh resminama Hazar deňiziniň hukuk derejesi boýunça konwensiýa gol çekilipdi. 5 ýyldan soňra bu sammit Türkmenistan dowlatynyňda geçiriler. Oňa Iranyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň we Gazagstanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Ronaldo Germaniýa geçip bilermi? Angliýanyň Manchester United toparynyň hüjümçisi Cristiano Ronaldo'nyň Germaniýanyň çempionatyny geçip biljekdigi ma'lum edildi. Ispaniýanyň medpugatynyň habaryna görä, Portugaliýaly Ronaldo mundan beýlek Manchester United toparynyň düzüminde çykyş etmek gözüňde tutmaýar. 37 ýaşyndaky hüjümçi Germaniýanyň Bavariýa toparyna geçip biler. Bu variant Robert Lewandowski'ni Bavariýa toparyndan giden halatyny amala aşyrlar. Lewandowski topardan gitmegi gözüňde tutýar. Ýöne Bavariýa bolsa futbolçynyň şertnamasyny dowlut tamamlamagyny isleýär. Lewandowski'niň şertnamasy 2 ýyl dolýar. Ronaldo 12 ýyldan soňra Manchester United toparyna dolanyp geldi. Ol 30 duşukda 18 gol geçirdi.
Köp sanly rekordlaryň eýesi bolan Ronaldo'nun Manchester United topuryny isleýişi ýaly üstünlükleri gazanyp bilmedi. Ine mehriban müştaklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Hususy awtologlarda agyz burun örtükleri zerur däl. Aziya ösüş banky bilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasy maslahatlaşyldy. Ýewropa Birleşigi Awganistana 1 million euroluk insanperwer kömegini uğradyr. İspaniýanyň futbol çempionaty 14-nji awgustda başlaýar. Ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger-de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden biziň Atawatan Turkmenistan projelýamyzda töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.